Mimar vilayetinin Takarçay etrafının 35. orta mektebining Türkmen dili ve edebiyatı muallimi Attay Batırlar Ratiyetiyeva. Bütün yemli yerde tabi okuw ýyly başlap ýaşap üçin okuw ifakları, okuw gerek zatlar, eňeşikler barada käbir köpçülikli habar berişleri işlelerinin ýalan maglumatlary barda şo baradan haýada bolmuşyk gurrunlar bar 4 ýyl manan her okuwça gerek dip özlerçe gurrun ýaýratýarlar. Men şu zatlar barada aýdasy mediada Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan 2008-nji ýylda ýürüýän karar çykyp, şu okuwçylaryň deň derejede giýmekleri üçin Türkmenistan boýunça deň forma elan edildi. Ana şol sebäpli biziň mekteplerimizde, orta mekteplerimizde ähli okuwçylar deň derejede giýdirmek karar edilip, şol esasda ýürüdükdi. Ýöne gynalsak da käbir adamlaryň şo zatlara garşy etýänligi barada bir köplençe eşitýär ýöne muňa garamadan biziň Türkmenistan döwletimizde islendik söwdan okatlaryna, bazarlaryna baranda okuwçylaryň eňeşikleri, ýan torbalary, okuw esaplary elýeter bahadan tap bolýar. Häzirki döwürde biziň ýurdumyzda okuwlar muňda okadylýar. Şol üçin döwre bar kemme tehnikalaar bilen üçünleşdirilen mekteplerdir. Diňe şu halal okutýan moňa okuwçy tapşyraýan hakary. Biziň özümiz enata hökmünde, bilim işgär hökmünde şu ýurtdaky okudylşyna da şu mollaň ak ýürek bilen dehmet çekişine de biz şeýle minnetler da her bir okuwçyň aryan bilimi ya ona gökdürýän etraflar barada pikir edende bolsa şol dünýä sivilizasiýa, dünýä bilim ulgamy bilen deň aýakda ýanyna bir ýetirýände bundan başga da bellätilýänler enata öz çağrany bir ak mektepde okutýanda öýrüp berenip buýsany şoňa enläş okuw etýän materiýalda şoňa berýän men dolu sözüň manysynda güwäli çykýan. Gynansak da ýöne şol köpçüliklerin habar berişleri işlelerinin käbir ýaýratýandyr ergürlüleri şol bir hil görgülmezçilik ýaly aýtýan gurrunlaryny ananasyn gelen o ýurdumyzdaky islendik bazara söwdan okudyna baranda şol min aýtýan zatlaryň dogrudy dol metir anandyrasyn gelýär. Ananasyn bazarlarynda gelin görün aýlanyp her bir okuwçynyň maddi ýagdaý çykarmadan derejede ştaýda alyp bolýandygyny bildi. Tutuş jemgyýeti, dünýä jemgyýetiniň ynanýan bilim ýurdumyzda ýokary derejede okudylýar, düzgün tertibem, deň dereje enata bizden rady. Hani şu zatlar aýdasy medýa öz döwletimiz barada, men öz şu döwletde garaşsyz Baky Türkmenistan döwletinde yaşayan, işleyen ve şeýle